Hemmäňize Çanakkale'den salam aleyküm. Atly teýinde durmuz mine. Ee, ine. Hemmege salam aleyküm. Yssy bir yaman zakonin 30 gradusa yakınlap batır. O yüzden ağamı ýagdaýy ýok geplemekde в общем. Nasip bolsa bugünkü planlarımızda ne ola ba? Birinci, o an şuradaki gemiye minemiz, karşı tarafa ötemiz. Olsun? Olsun gezemiz birgelikte sizlere görkezip Aa. paramız zaten. Çok yerlerini gezemiz, görkezemiz zaten. И самое главное, denize. Hava denize düşemiz bugün. Denizin teyini görəsən. Xuda xalası, hava denizin teyini görkezemiz. Əvvəlki videonu öt gör, görüb bilərsiniz, yuxarıdan bir yerdən ağam Aa. qoysa, e, Şileyə getmək, denizin teyini görkezemiz də. Ine. Ana şunun gep. E, bu hem Çanakkale'nin atı, e, hem ne dedi Çanakkale deyəndə bir Şu zatını görseniz de bolda Çanakkale'de. Aynen. Olsun bu yerine nasip bolsa e, geçirak mı? В общем, videonun sonrakına qarab yaxşı etib detalini görkezemiz həmmə yanında e, güneşdən e, saat görkezət o yerlər var, bir sürü zatlar var. Bir yerini xoşraylıqları nasip bolsa detalini videonun sonunda görkezemiz Xuda xalasa. Hava. Kanunda. Kanunda gəməyə minəli. Neçə bilet alınmadı görəli. Ha. Yine şurada bir zat aytıp ötecek. Men uyoqdagi yaqinlaringizni quvontirmoq uchun Dashoz Podark xizmatimizdan bardir. Yine şu ekranda ko'rganlaringizdek har xil gullar, har xil tortlar, har xil подарочный korobkalarni dostavka etamiz. Undan boshqadan ukalaringizni, bolalaringizni e, quvontirmoq uchun har xil игрушкаlar, har xil podarkalar bardir. Bizani nishatib e, dostavka etadiganimizni ko'rjak bo'lsangizlar, yine şuradaki e, Instagram sayfamıza girip görüp bilasizlar. Undan o dedi. Özünüze yaxshi qaranglar, sog'aman yuringlar. Videoga Yine dostlar, e, feribot degan yeri Çanakkale feribot nəsində iskeleye gələsilər. Kaptanda ne yolçu girişi var ne? Tabii ki Durardım ben. Şaxtan yetemiz indi nəsib etkenler. Önde tuttu çantamızı. Şimdi 16 lira ne boladı o? 16 liradan 1 dollar. 2 adama 1 dollar e, bilet aldık. Şimdi e, şunun görgəninizin ulu gəmələ var. Maşınla minilədi. Şu, şu по-моему şuna minəmiz gerek yanlışmasam. Şunun həmmə e, gedəcək, gələcək deyənin Şuradan o aşağı ötmək üçün gəmədə ötülədi. Şimdi maşınlar, bir sürü kamazlar. Abi, nereye? Indi git batırmız. Aa, kilit var. Denize çıkalım. Aynen. Bu balıklara qaran onda. Ana uh, ondan o. Boy bu. Ona? Ona? Teşekkür, teşekkür. Vay vay ey. Görünəmi görünməyimi sizlərə bilməm, lakin bayağı balıq var şurada. Bir tane. Gel yuxarısına çıxam. Yuxarısına çıxam. Ne gəlmədi içi? İçində oturulatığım var. Hasan ya. Ayaqda. Selamünaleyküm. Ne kadar abi su? Su. 4 lira tanesi. Tanesi 4 diyor. Bir sənə alay. Bir şey yapmaz biz öyle. Yani bir şey yapmaz. Zaten bakkalda 3 lira olmuşlar. Yani Al 4. Al 4 abi. Yapacak bir şey yok. 1 lira 4 lira verdi. 9 lira verdi. Abi Şey bir çay alabilir miyiz? Ne? Ya bundan su. Nə oldu? 4 lira dedi ha o. İstanbul'da 4 lira dedi. İstanbul'da yapmayın. Şurada 4 lira. Tamam, minin. Yukarı çıkamız. Tamam. Hayır. Minin, minin, minin. Yürü tamam. Tamam Senden ya. olsun. Ağam kəlləsi zamkanəvət qaldı. 4 lira su alğan. Kitaphanlar 4 lira. Genç etrafdadır alı. Mən şimdi görgənizdən yenə ulu-ulu avtobuslar, zatlar minədim şimdi. Öýdüp. Baka. Nereden batar bu? Para ver. Baka. Onda arabası var, onda ondan götürüp. Sapojniki bez sapaga oldu. Aynen. Minibusa minamiz endi. Yok, minibusa minsek ham bo'ladi, lekin pishkom gitsek yaxshi. Pishkom gitsek yaxshi bo'ladi. Ha. Bomba gibi. Arkadaşlar, karşıga geldik. Kilit Bakir yani yere geldik. Nasip etgenden şimdiden yürüyüp baramiz xudo xohlasa. Aa, kanunda doğru ketaverik. Şurada nasip bo'lsa. Men belki de gelmedim bir yere. Bir jo'ra geldi, shu bilan birga aylanib keldik. Endi Otabek ham aylantiribman da. Ha. Yine şöyle görgenlerinizin ullu. Qadim zamandan bor ekan ha kamera, onda kameradır. Ha. Xudo xohlasa hozir yuqorilarına chiqamiz shuni tepasine. Şimdi yine Qadim qı. Bu yerda onda tuna tuna oynayıp mı ha? O belki. Yine Kilit Bahir Kale Müzesi dedi. Ana yoqdan aylanib giramiz eshikdan. O, hali nat-nat tonu qizil lolalarni. Ha. Uni ham ko'rgazamiz xudo xohlasa hozir. O'zi yo'lning ustida. Ha. Shunday xo'shroq yerlar. Hozir ichiga giramiz. Hozir buni buni ichini aylanib bo'lamiz qulog'a. Ha. So'ng обратно qaytamiz. Olsun. Ana yerdan yuqoriga yetamiz xudo xohlasa. Ani shaharning ichini ko'rgazamiz size. Şehrin içini ko'ramiz. Kilit barini. Tamam. Endi bu yerda eshik bormi yo vidat qo'yibmilar eshik borlar? Bu yerda vidat qo'yibdilar. Kartinka kerak? Valla shuni tushunmasam bo'lmaydi. Ha, eshik bor ekanda, lekin kartinka bilan obmankat qo'yib turadi. Aa, Ya, Güllere qara, güllere. bu Hiroy. Buni qaytishini ko'rgazamiz, bundan aylanib nasib bo'lsa. Qaysına ko'ra? O, yine bu yoqda yine qara. Gullar. Yetgan xo'shroy qizil gulli. Onlar qachon borib yetdi? Avtobusdan mı? Ha, avtobusda ular. Sivatkandan aylanib, inshi xalani yanında. Ha? Biraz biraz dem alalım. Ya dostlar, Biletini ham aldık. biletni ham aldık inshinin 30 TL'ye 2 tane bilet. Şuradan alaslar. İyi, birinci. Shundan yetamiz xudo xohlasa. Ha, yuring. Gidimiz siz. Ha, Yuring. gidimsiz. Ha. Tamam, şundan gidelim. Ha. Yok, Yuring, araç yuring, yuring. Yo'q, siz izingizdan. Özüme bir adam gerek lekin Git. Muzda hamma zotni ko'rgazatib Hava qaranglar, ishora kerak, qarasangiz ham. Ya bu yerda hali video yo'q, yuring. Ine ine turibdilar, ya qisirgan. Ha, ine. Ha, inabımı Ha. qichqirammi? Ha. Ha, mana aşağıda kolon kelse ha. Aha. Hasbunalloh qisirveradi. Sarı Külü Osmanlı kaleleri tanıtım dedi. Ha. Ha, bismillah. Aa, içi anlatına. Buz dinleydi. Buz dinleydi. Ve içinde yatamam. Valla. Ne? Поддерживать социальные дистанции dedi. Müşterinin yaxşı nələr var? Belə. Ayna var mı? Maydanda filminde tutsam ayna var ekan. Ama hoş ayna içi zatı. Kadim bu. Çalış. Gerçek bir. Altın mı ekan? Şimdi Yine gerçek kartinka bu. Hələ əlimizdə köp barmağı yerimizdə. Ayna makine bir. İçlerinin bunda bir yaşlılıktı. Gerçek. Bu anlatı kartası. Yani bunda ne? Aynen tez tez aylanalı çünkü hani aylanmağa bayağı bir yer var. Hani Davay davay aga davay. Davay başarırsın. Sen yaparsın. Sen yaparsın. Aklına koyduğun her şey başarırsın. Aynen. Aýda kelläňize ägä boluň. Ägä boluň ha. Şunuň üçin anzat goýupdylar, maçalka goýupdylar. Maçalka goýupdylar. Ýumşak diýsin. Ine. Hazır mıyız? Hadi görkezeli Hasan. Ine. Belent yerinden çıktık. Ya bu hoş çyraýlykny görüňler size. Güllere gara güller. Az Huda halasa baramyz şaka. He. Aýlanyp. Bu maýak baka nerden? Hawa. Maýakny ýanyna baryp bolar, deňiz meselem. Çok yönlü. Aynen. Çok yakın. Hmm. Hangi etal anu hali 5 etaj anu üstü. Tamam. Her etajında bir 5 minut eğlensek Hawa. 25 minut bolady özi. Tamam. Zırhını kaçtım. Gittik. Şuradan bir görkezin azı. Ha şu kalanın içine girgende e, düşüremiz kalanını. Gittik ese kalağa. Değil mi? Kolay gittik. Yine e, aşağı düştük. He. Şimdi şuradayım bunu göremezsin. Şuradan azat para geldi. Top atkan yeri. He, top. Şimdi yazıp tuttu bir zatlar da. Okudun zatı kamattık. Savaş topu gibi. E, bu şunda bir yakılıp Aha. atmadı ha. Ayaktan salınladı. Bir yere pork dolduruladı. Atıladı. Bum! Gider dünya oldu. Şimdi bu yaşlı tuttu. Ha içinde yengen. Yırtap adamlar ölüp satar. Topla. Olmuyor. Ulan tuğalak atıp. Kolay gelsin. Ha? Gel. Aynen. Alçak tavan dedi. Yine. Wow. Aha karan alternatif transport içindeki. Tırlara karan içindeki. Yine. İç kale. Şöyle Kinatçı bir durayım. Ee, o'qizaq adam stop basib o'qib biladi arqayin nima bo'lganini. Eshiklari, darvozalari. Mana. Hmm. Bu yerda dunyo xaritasini birinchi e, kolay gelsin. Eyvallah. Sağ olun. Piri Reis e, degan. Uf, lahoy. Mana. Bunda Hakik qarang. Neler neçələrdən yasaqdılar, çox gətirdi. Allah'ın azadlarından. Geriden aldı. Aha. Ver şimdi yere canlandı. Haritası. 1470. yılda doğan dedi. Ha. Gelibolu'da. 1547'den mi? Ee, Короче, dünya haritasını e, icat etken adam. Ha. Birinci. Dünya haritasını. Aynen. Yine şöyle. Yani ölçü toğun əsbablar. Mesela robot haritası, sirkul, zatlar, kompoz. Yine. Yine birinci kartalar bir şuna. Görkezemi o? İşlemiydi abi. Öçüp durdu. Hı, el dünya burası çıksın. Ben daha içi getirerik. Oy. Selam yumuşak et koyuptu lan kelleni. Arkadaşlar hemen kapıyı geçtikten sonra sol tarafta iç kulenin merdivenleri var. 5 katlı bir şey içerisi. Tamam. Köprünün bitiminde de surlara çıkış var. Tamamdır. Teşekkürler. Kolay gelsin. Bu ne? Beri çık buradan. Hava az yukarı çıkamız bundan. Yine iç kule. Ee, inşallah 5 etajlarda. Oh oh oh. Salkın. Ağa. Sen niye hissettin verdi? Çok lekin. Oy vay. Yine şimdi. Wow. Bu yerde adamın ölü ölüsü var mı ya? Bunun şöyle bir tokat attı. Vam yerini yine bir etaj aşağıda bu. Ya aklı ya. Hava. Ay Allah dedim, bunu sıçrayalım. İçeride yine ağa e, birinci neler var? E, tenge. Ha. Hava yazıldı tuttu. Kan Kanuni Sultan Süleyman dönemini e, tengeleri. Şu zamanlarını. Şurada da yani Fatih Sultan Mehmet dönemini tengesi. Anam ağaç. O Allah. Allah, bir zatlar ogşaýdy. Ýokara çykamyz hazir. Garaň ýokary. Hawa, 2 etaž ýokary bar muny häli. 5 etaž. Dur. Hana sen birazrak şu ýerden ýokara çykamyz hazir. Bir zamandan. Bu ýakda nowla bar. Sulam görünmedi. Şu ýerden ýetemiz az ýokara garap. Siz äldige öteň, nowla bolsa size bolsun. Hawa, aynen. Gittik. Çok salkına geldi eken. Bak hökman gelme salkınlık için. Bir ne oldu için gelmesen salkınlık için. Belki ama страшно. Karangı. Evet, yürümek çok keyifli. Aha. Sağ ol he, sağ ol he. Yine sana. Aa, indi bir gyzykly ýeri bar. Kamerayı satıyorum diýdi. Görün hadi. Gel bak. Görünär diýdi. Gör valla. Bu aslında näni düşündirýär aga bu ýerde. Her etajda e, savunma dedi da bir yer. Kale savunması sadece. Ne oldu eken bu? E, bляха. Plaka mı? Aa. Plaka mesela o. Karabettin o seni. Aga remenlik. Ben hem şu mekanda boyladım. Ya bir de tuttuk ne oldu? Ya bunda ne oldu? Hı, branjilet. Branjilet mi? Hı. Adam sıkamıyor musun? Yani Şimdi yukarı gittik. Yetdik yukarı. Yine de yeni etaj yukarıda. Hasan çıkamıyor yok. Çıkamız da düşmek ne oylanır? Ya Allah. Yeme içme. Bu yaş oklanacak oturttu. Yeb içip oturttular. Şunun e, şu dönemde evet kadim zamanlarda deydi. E, şunun yeb içkenler. Yani şunun Живой mu? Turkan. Yok değil mi? Kukla geldi. Gözüne karasana. Resmi живой din abi. Bunda var ne? Tobuğun karasana kamera karan aga. Hı? Resmi живой abi. Живой resmen. Bu yoqda bir yoq bu. Men shundan shu zatlarni yeb ichibdilar, shuni aytib yeb ichganlar deb e, yo'lkazilganda qadimgi e, stakanlari, Bak bak. Kralını sakallardandı bu. ha, e, tarelka aynan. Endi bu Kilitbahir qalesining tijorat önemi. Qarang. Bu yerda e, bozor. Pazar ha. Aa, yani yoqda zot yo'q. Shundan ne terazi. Terazi. Ha, birinci terazilardan. Ne? Yaqin qo'lda terazi. Shu yerda yo'lkazilgan. Tavba etdim, estağfurullah. Şu adam olsun ha. Yo'q, eksponat. Bunda yine. Resmi живой. Hozir qimildasa baqa, ne berdan o'zimizning doğru. Çisti. Çisti anzat. Yımbalana koşlarına karasa. Ha, ketdik. Ağzı nasıl içirdi özümüzün aman. Silkeleceğiz. Orasdan setka bor ekan abi. La bizlardan boshqa hech kim yo'q muzeyning içinde. Kulaklarımıza da işler koysun. Yine. Gel anzat hem de. Ha. Dini. Yani dine e, bo'lgan önemli shunday ibodat ya'ni qadim zamonda ya'ni shu dönemde nishatib ibodat etganlar nechki yerlarda o'q yoyni narsa Hava okla. Ha, barmoqqa qistirib o'q yoyni chakatog'in narsa bu qo'lni Kolunu uzat eken. Hozir ben bilmadim. Yine en yukarıdan başladı. Geldik. Van Çevre Düzenleme Projesi kapsamında yürütülen kazı çalışmalar. Atını anlatın mı? Aa, Olmuş tamam da atma yaxşı uçalım bu var. yazıp tuttuk aynen. Katana nalı dedi. Oklu nelerine. Bu ne bu el bombası falan. Osmanlı el bombası. Hemen yine AirPods'la bağlı. Nasıl? AirPods. AirPods ne? Ne olmuş? Harap ettin gibi. Menem koyulan AirPods dedi. Lan bana pensilin. Hı hı. Ama kes dedi falan. Makas dedi. Makas emas, makas. Oh, chilim chakadi Chilim chakadi. uzatma. Hadi yapın Şimdi güzel tavaq, Ya bu sınıf tikili bakma. qaz vaxtlar nələrdən e, tapılğanlar da. Tapılgan uzatla ha. Ha, Yok ha. Çıkılmaz dedi. girilmez dedi. Oldu yukarısı. Zaten tam yok. Patolog. Ha. Teňňeler gadymky zaman. Ha, muny görüp bolady ine. Valla düşünip bolmaýdy bäribir. Şunu edip şu özü uzakda eken. Bir zata düşüngenini edip ağamam dahşat göredi. Gözümde 8x bakaman. Ha, boldy. Tamam. Şunçalım yukarıdan aşağı. Kana aşağı gittik onda. Aşağıda görüşemiz. Yine çıktık. Şimdi şöyle çıkamız Xuda xalasa. Ağa, neçə kilo berəsiz berə çıxınca? Kilo verdim ben geç olmuyor. Çıkalım indi. Hani? Bak yok. Ağa, Kimler için çıkamız. Gittik. Gittik dostlar gittik gittik gittik. Aşağı çıkalım yukarı mı? yuxarı yuxarı. Tamam gittik. Gördüyünüzdən sizə üçün çıxaman dedi. Ağa dağa tırmanış batırmış. Dağ dağ git batım. Everest. Everest'e git batım. O sıray zaxonlu yerlər. Yana şunun içində falan aylandıq. Göründü mü görünmədi. Yenə sizə dem almaq üçün qoydular. Vay. İkinci yapma okula bir taraf. Vay vay. Oha. Oha. Hava gap başladı. Koyamam ama. Mən həm qıslaq qaldım deyə. Uf. Lekin ina bu vida qara. Oh. Kanına değdi. Vida karanlığı vida. Oha. Sağ ol ha. Başaklı görünüşüne bakarım. Bir Çot kekene. Çıkanına değdi bu karıp. Bir çot kilekin gap yok abi bir de. Yukarıdan görünüşü çot yağdaydı. Şuradan çıkıp kayttık yine. Huh desen ne bolady. Dım aşakda da. Yokşam dım belent e, çıkış. Lesin sadam. Dım kıynalasan lekin yukarı çıkandan ki həzz edesin. Həzz ettim abi bu yok. Yine bu manzara akar. Həzz et gider canım. Denizin havası geledi. Şimdi yanımda yine karga yuttu karan mı? Oğru karga. Şimdi indi bıyaklarını göremiz. Niçkeke. Onu da yuttum aksar. Huh, onda ya gülləyək. Bu adam varamız əl. Asta yavaş vara varamiz. Şamal, denizin havası çok yet tuttu bu yerdə. Yəni bu gün общем bildirge yox bu yerdə. Aşağıda hava yoxdan. Yuxarı çox gəkin. Amandan bir həykel tutdu. Durumla baylak görəmiz. Deyirmi, deyir eməsmi? Dedi. Deyir ekan abi. Ulan güllərə qaranlar. Vay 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 vay. Bay bay dedi. Hə, verəgən benim şöyle Bu yerdə nə oba? Çok yaz varamız şöyle. Tamam. Çıxın hə. Tamam çıx görün qan. Vah ey. Xuda xalasa şuradan inşadan çıxamız. Aha. İnşaata varamız ama xoş sıra yerlər bu gülər zatlar. Ha, üylər zatla xoş yerlər var ekan bir yandan. Bək adam aylanamız sökman. Aşağı düşməklə. Hava yaxşı ekan. Hava çox ekan da. Tamam. E, indi no aylandıq görkəzin bəxtlarını. Hava bəqlanam görəli. Şimdi aşağı getəmiz, doğru mu? Indi bir yerdən düşkənimizi yəni gördük həmmə boldu bitdi şu Ava. bilen. Aşağı şu abaratı çıxamızda e, nəyə varamız Xuda xalasa hazır. Yəni darvazadan girdik Ava. qalxıq yerdən. Bir yoxa ötmək Ava. üçün. Bu darvazadan indi abaratını çıxıb yuxarı getəmiz. Yuxarı getəmiz. Aha şurada görüşəmiz sə balıqçı haqda. Aha. Hadi getdik. Yəni bir də bir sıvı zat dedi. Dərdini dinləyən bunu. Ee, kolay gelsin. Ee, şey soracaktım da bunların içinde e, şey soğutma şeyi var mı? Klima falan Klima falan. yoksa nereye yani? Bayağı serin. Kliması yok. Yani yok şeklinde o kadar soğuk yani Evet, evet. içi. Ha, O sağ şekilde ol. tasarlanmış. Tamam sağ ol. Gördüğünüz içinde hiç hili e, ne yok eken. Klima zat yok eken da kondisioner zat yok eken içinde. Lekin şunun şu derece soğuk içi. Həzzət et acanın, həzzət et. Ha şunu ayakta görüşemiz.